Bismillahirrahmanirrahim. Mehbubumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolan, iyemiz bolan Allah Tebaraka ve Taala'nın ýagşy atlarynyň gurrunu musulman dogullar. 29-njy ady El-Hakem Celle Celaluhu. İmam Muhammed Gazzali öz kitabynda şeýle tantiya El-Hakem Celle Celaluhu manasyny El-Hakem bir zat ike, bir hakem ike hukmy kabul edilýär. Bir gazy ike himmekş on hukmunyň beraberine teslim. Hukmuny gaýtaryp biljek ýok. Allah Taala'nın eden hukmuny iýde oklap biljek de ýok. Meselen Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de şeýle fermaýyş etdi: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnel ebrara lefî naîm ve innel fuccara lefî cahîm." Elbette dünyada ýagşy bolan adamlar, men diýenmi edipde menhiyatymdan gaçan adamlar kıyamatda beheşte cavidanla naz ve nimetin içinde bolor diye. Emme facer adamlar, fasık adamlar, teleke adamlar cehennemde bolor diye. Hudaý Taala'nın bir hukmy musulman dogullar. Şu hukmy iýde oklap biljek, gaýtaryp biljek, ýok men kabul etmeýän diýip biljek adam hiç bir Hudaý Taala'nın mahlugyna ýok. Hükmen kıyamatda boljak ýagda işi. El-Hakem diýen ady Hudaý Taala'nın Kur'an-ı Kerim'de kän gelýär. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadislerine de gelýär. Fasbiru hatta yahkumallah ve huve hayrul hakimin. Sabredin ta Hudaý hukmetýänçe, hukmetýänliň gawrağıdır Hudaý Taala. Ela lehul hukm, hukm şu Hudaý Taala'nınkydyr. Ve mahteleftum fihi min şey'in fe hukmuhu ila Allah. Näme zatda araňyzda ihtilaf tapsaňyz, on hukmy Hudaýa garşyndyr. Hudaý Taala hukmetýändir. Bu kadar aýalarda Hudaý hukmetýändir, hakimleň hakimidir diýip bu kadar aýalarda gelýär musulman dogullar. Emma Peygamberimiziň hadisinde de Peygamberimiziň wagtynda Hani ibn Zeyd diýip bir adam mamışdyk. Mun kunyesi, yani qawmy garnaşy döwrekdaşynyň aýtýan ady Ebul Hakemmişdik. Hukmyň atasy diýdik manasy. Peygamberimiz meni ýanyna çagyryp, "İnnallâhe huvel hakem ve ileyhil hukm." Hakem, hakem mutlak Hudaý Taala. Hukmda şoňa barýar. Saňa näme diýip Ebul Hakem diýilýär, ey Hani diýipdir. Olay diýipdir, men taýfam, qawmy garnaşym bir zat barada dawa etsele, ihtilafly bolsalar, men ýanyma gelipdi, maňa hukmetdirýärler, maňa çözdürýärler, men hukmuma da hemmesi razy bolýar ey Resul-i Ekrem, şondan çyrim Ebul Hakem diýilýär maňa diýipdir. Peygamberimiz we diýipdir, "Bir ýaşulçylygyň diýipdir, gawlat diýipdir. Milletin ihtilafatyny çözýän bolsaň, ýaşulçylyk etýän bolsaň, etýän işin gawy diýipdir. Ýöne sen ogluň ýokmy diýipdir. Ya Rasulullah 3 tane oglum var. Şurayhu, Muslim ve Abdullah adlarda diýipdir. Haýsy biri olakon diýipdir. Şurayh diýipdir. Onu sen konýan diýipdir. Şundan meýlek Ebu Şurayh diýipdir. Ebul Hakem diýdirmi özüňe diýipdir. Hakem, hakeme mutlak fakat Allah Taala diýipdir. Sen oğluň biriniň ady bilen konýelene diýipdir. Ebu Şurayh sen adyň diýip. Hakem, yani hakeme mutlak bolan Hudaý Taala musulman dogullar dünýäde ahiratda bendelerinin arasında hukmetýär, her kimiň de hakyny özüne berýär. Dünyada saf o, şeffaf o, aýyl edip Kur'an-ı Kerim'de her zadyň hakyny aýdypdyr. Bir adam dünýäden ötse, ene atasy näme alýar, ogul gyzy näme alýar, warisleriniň her gaýsynyň paýyny taksim edip goýupdyr Kur'an-ı Kerim'de. Ene ata ýaşaýyşda ogul gyzyň boýnuna näme haky bar? Ogul gyzyň ene ataň boýnuna näme haky bar? Erheley bir-birine nisbeten soňra gelýär hemsaýylyň temmarada näme haklary bar? Hatda heýwanatyň hakyny gurrun etýär. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme de destur berýär. Şunu icra etdi. Bir kitaby iýerdik saňa hak bilen, şo bilen adamlaryň arasynda Hudaý Taala'nın saňa öwreden, bildiren, saňa kököden zady bilen adamlaryň arasynda hukmet diýip aýtýar. Bize de aýtýar, näme zatda tertleşdiňiz, hukmuny Hudaýdan öwrenin, Hudaýa barın diýip aýtýar. Ahiratda da her kimiň hesap kitabyny öde edip de her kimiň hakyny berjek musulman dogullar. El-Hakem, hakeme mutlak, ihtilafatlar çözýän, dawalar çözýän bir Allah-ı Zülcelal musulman dogullar. Hudaý Taala'nın El-Hakem diýen adyny näjre zindegimize getirmeli? İhtilafat bolanna, dawa bolanna hakemin hukmuna razy bolmaly. Şeriat näme diýse
göz üstüne düymeli. Emme ay men şeriat bilen işim yok. Ay bir ahullan aytyan zady känler. Kanun bilen açılışacak diýsen, hakemin şol Allah Zülcelal'in hakem diyen adından sen zindiginde pay yok musulman doğullar. Hakemin hukmuna razı olmak imanın alameti. Eger biz musulmanlar hemme işlemizde, hemme ýagdaýlarymyzda, hanebadamizde, jamiede bir wagt ihtilafi bolsa, dawai bolsa, şu Hudaý Taala eden hukmuna razı bolsak, hiçbir kıyınçılığı boljakka, hiçbir dawai boljakka, hemme müşkilatlar hal bolup gitjek. Hemme ekser adamlar razı bolmaýar musulman dogullar. Aya Hudaý Taala'dan maşa hakim gözäýinmi men? Göze, metne Kur'an şey. Eger dünýäde Hudaý Taala'nın hukmuna razı bolmasaň, ol kıyamet yevmul fasl güni, mahkeme-i ilahi, datgah-ı ilahida hakem ödi Hudaý Taala'nın, qadi ödi. Terazuy qiste zulmedilmeyen yerde şahitler el ayak göz kulaklarımız ayağımızın aşağındaki yer bize şahit boljak, göň şahit boljak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şahit boljak. Hudaý Taala'nın ma'murlarda hiç Hudaý Taala'nın buyruğuna ters bolmayan ferişteler eger dünýäde Hudaý Taala'nın hakemine, Hudaý Taala'nın hukmuna razı bolmasak musulman dogullar o tada işimiz gyn bolýar. Hudaý Taala'dan aňyrda hakem mami iman getirgen adamlara diye Hudaý Taala. Eger hakem diyen adı bilen Hudaý Taala'nın yaşajak bolsak, milletin arasında bir wagt sen ýanyňa gelsele, sen hukmet diýsele, edalet bilen hukmet musulman dogullar. Kur'an bilen, sünnet bilen hakemi zindigimizde getirjek bolsak, sen nefsu aklyňa hakem bol. Yani nefsini aklın iyidine düşür, aklını da şeriatın iyidine düşür, ta hakem sen zindigiňe girer ýala. Emme hasiyetinden Öwliýala aýtýar, haýsy bir adam giýjen ahyryna, ýatjak bolanna tär edilje, ya hakem, ya hakem, ya hakem diýip 99 gezek aýtsa, oň ýüregi Hudaý Taala'nın esrarlarından, Hudaý Taala'nın tecelliýatyndan, nurlarından dolu bolar diýip aýdypdyrlar. Hudaý Tebarek ve Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günahını geçtin. Hemmemiz bu dünyada abiray, ahirinde iman, ahirette beheşt cavidan nasip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.